Eý! Ana, näme diýjek bolýaň sen? Aýdylýan zatlar çynmy diýýäň, Gapdan? Eý, men agam, men ýatakdan çykjak bolanda bar, özüm tikenekli diýip urup dur ol. Mal! Mal özüni tikenekli diýme diýiň, diňe bir güýçden gorkan urýandyr. Ýene çalşakly bir adam üstüne şöýdüp topulup dursa, alajyň näme? Arslan, muň ýaly, muň ýaly zatlar ýene sylanşyk bir taraplaýyn bolsa kän bolar bu zat ýaly. Ýok, bu zatlar meň aklyma sygmajak bolýar. Agam, men oňa hiç zat edemak, mende hiç Aý, oňa näme indi? Gelnejeň ýalan sözleýär diýjek bolýaňmy, hanym? Äý, inim! Hany aýtsana, şol biziň Eseň gözi barmy ýa sokur körmi? Gözi bar agam, gözi bar. Eger gözi bar bolsa, Sen ol gatbar-gatbar edip çekilen tikenekli syýmyňy görmediňkä? Özüň gündiziň günortan. Görmeli ýaly gör, görmeli. Ýo, nebsim janym agyrdy-ow. E, agzyny şeýdip. Gymyldaman, sarsman dur-ow. Wah, gözündenem boýur-boýur ýaş akdy. Ertirden bäri zat iýdiribilmedim-dä janawer. Ýedi arkadan bäri hojalygymyza hyzmat edip gelýärdi. Ýandygam bolsa ýüklärdik, gyzgynam bolsa ýüklärdik, üstesine-de münerdik. Waý menem. Hany indi çarşak bilen böwrüne soklap başlady. Ýok, inim, men senden beýle zada garaşamokdym. Ýok, ýok. Ho, bu nähili etdiň-ow sen ony? Aý, jan agam, men oňa hiç zat edemok, hop, jan agam. Ýok-laý! Sen azajyk aklyňy aýlamasak bolmaz eken. Ýör kaka diýip. Agasy, gaplaň gök eşege barmajygynam degrenok. Siz nähak gaharlanýaňyz? Toba, toba! Ana saňa gerek bolsa. Ana gelniň-ä ýaşmagynam syrdy. Ýöne ýok ýeri. Aý, tüweleme, ullakan abraýymyzam bar eken. Aý, ýör. Daýy ýör, öýe Ýör, girelim. daýy. Ýaý, bilbil! Näme? Ýaşmaň gaýyrdyň-a! Hana, agam gaty bolup gitdi öýkeläp. Nämäni? Ýaş, ýaşmagy. Kimden? Ýok, ýok, senden däl, men, menden ýaşmak. Sen, senden däl ol. Eşegi gaty gördi, eşek üçin öýkeledi ol. Beýtmeli däl-dä. Aý, bilbil, beýtmeseň, men, a, haýsy, beýt.